Aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu Men Dädebaýew Jumasapar Beýik Türkmen Birliginden enşallah Sagmysyňyzlar salamatmysyňyzlar enşallah Eziz Oguzlar eziz Türkmenler eziz Türkler Musulman gardaş dostlar Elhamdülillah Rabbil Alemin Köp günden bäri aýtyp durus bütin musulmanlar birleşmeli Türkler birleşmeli Türkmenler birleşmeli enşallah Büyük Turany gurmaly diýip hemme aýdyp durus Elhamdülillah Rabbil Alemin Köp adamlaryň haýyşty boýunça bolýar bu gün enşallah bizler türkmenler oguzlar türkler ata babamyzy bilmemiz şertdir. Çünki bir insan özüniň ata babasyny bilmese bu uýatdyr bu bir masgaraçylykdyr. Häzir görüp durun gynansakda biziň türkmenler oguzlar hetda türklerem özüniň ata babasyny kän gowy bilmeýär. Şonuň üçin taryhy Obýazatelno bir bilmegimiz gerek enşallah gowy bolup. Köp adam soraýar, şu Oguz han hakynda aýtyp berseň, Oguz han kim bolupdyr, biz kän informasiýa ýok, mekdeplerde-de okadylmaýar diýe. Bu Oguz han biziň atamyz, biziň aždadymyz, biziň arkadagymyz. Buň bilen enşallah biz näçe magtansak, öwünsek, hiç haçan enşallah muňa bular ýaly atamyzyň barlygyny hiç haçan ýatdan çykarmaly däl bizler enşallah. Köp adam aýdýar bu köp adam oýlan eken türkmen başy Saparmyrat Nyýazow bu türkmeniň başymy diýip oýlaýada ýok dostlarym doganlarym bu Saparmyrat Nyýazow türkmen başy türkmeniň başam däl aýagam däl bu köp adamlar oýlaýar bu türkmeniň atasy Saparmyrat Nyýazowdyr diýip ýok gardaşlarym azaşmaň türkmeniň atasy Nyýazow däl o enesi hem däl şonuň üçin biz atamyzyň kim enemiziň kimdigini gowy edip bilmemiz gerek Oguz handan başlaýas enşallah taala Rabbil alemin Oguz han Oguzlaryň hanlaryndan bolan, asyl ady Mete bolan, Mete. Milatdan 209-njy ýylda tagta oturýar, tagta oturýar. Mete, Oguz hanyň atasynyň ady Teomandy, Teoman. Teoman kimdi bi? Beýik Asiýa Hun döwletini guran atamyz, aždadymyz, inşallah. Şonuň üçin gowy bilmegimiz gerek biz. Bilýäňiz, Hun döwletidi, ýa bolmasa Hunlar diýýär, ýa bolmasa rus dilinde Gun diýer-ä, imperiýa Gun diýýär ýa bolmasa, bilýäňiz. Hem-de biziň nirede? Ötekende. Öteken nirede? Baýkalda. Baýkal. Baýkal diýen-ä, Rossiýada häzir, Rossiýaň territoriýasynda galyp gitdi. Bu tarapy Mongol, Mongoliýa, bu tarapy Gazagystan, bu tarapy Rossiýa. Öteken şu ýerde Baýkal diýýär. Ýa bolmasa Baý köldi. Çünki bu köl suwy hem şirin, lezzetli. Hem-de balyklary-da Juda peýdaly, lezzetli. O ýerde mal bakýardylar biziň atalarymyz, daýhançylyk edýärdiler. Indi kän ötmese-de, başga hem işleri bejerýärdi biziň ata-babalarymyz. Şonuň üçin biziň türkmenleriň atamyz, biziň atalarymyz hemme şo tarapdan bäri häzirki Türkmenistana, şu Orta Aziýa, häzirki ýaşap duran ýerimize göçüp geldiler. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bu Oguz han bilen biz näçe buýsansak, magtansak, inşallah hiç haçan muny ada edip bilmeris. Çünki bu adam dünýäde birinji disiplinli, ýagny tertipli armiýany düzen taryhda. Hem-de munuň Oguz han, Oguz han bilýäňiz, atalarymyz biziň türkler, oguzlar asly atalarymyz nämedi? Teomandan gelýär. Teoman, munuň atasy, Oguz hanyň atasy Teoman, Teomanyň atasy türkdi. Türk bilýäňiz, bu hemme milletleriň, näme, türkmen bolsun, tatar bolsun, türk bolsun, azerbaýjan bolsun, gyrgyz, gazak, garagalpak, ýa bolmasa başga özbek, uýgur bolsun, hemmämiziň atalarymyz bular özi biziň. Şu maş şu maşgaladan gaýdýas. Türkdi. Ýa türk de kimiň sülalesindendi? Ýafezdi. Ýafez kimdi? Nuh aleýhissalam, Nuh pygamber diýer-ä Kuranda. Nuh pygamberiň Tohumyndan gaýdýas enşallah. Nuh pygamberiň üç ogly bar-da, Sam, Ham, Ýafes. Biz şoň Ýafes diýen oglundan gelýäs. Hem-de Adam aleýhissalama barýas. Biziň aslymyz Adam elhamdülillah. Biziň aslymyz maýmyn däl, gorilla-da, şimpanze däl, oňa meňzeş däl. O ateist kommunistleriň ata-babalary şimpanze, gorilladan bolan olar. Halkym, enşallah Teala Rabbil Alemin biziň ata-babalarymyz hiç hemişe tek taňrylyga gök teňri, teňriçilikde, teňrizmde, ýa bolmasa şo zamandaky Teslimet bir Allaha bir Hudaýa bir Taňryýa ýa bolmasa bir Boh diýer ýa Hudaýa ybadat edip gelen millet bizler. Biziň ata babalarymyz Alhamdulillah gabra aýa ýyldyza ybadat eden däl ýa şamana şeýtana ýa bolmasa buda ybadat eden milletler däl bizler. Bizler diňe gök Taňry gökdäki Taňry bolan Robbil Alemin bolan Allaha ybadat edip gelen öňem. Ýöne indi arapçasy Allah bolýar ilah bolýar Rob bolýar biziň dilimizde Taňry Hudaý bolýar da. Hem-de köp adamlar aýdýar köp alymlar aýdýar şu Kurany Kerimde Kurany Kerimde Zülkarnaýn diýen bir pygamber näme geçýär, bir adamyň ady geçýär, pygambermi öwlüýämi belli nämede pygamberdigi belli däl, öwlüýadigi belli. Zülkarnaýn aleýhissalam Kuranda Kehf diýen süräniň 18-nji süräniň 83-nji aýatynda geçýär. Şonuň üçin Elhamdülillah Rabbil Alemin. Çünki bu Zülkarnaýn aleýhissalamyň Şu ýan tarapda-da ýaşap, batyýa hem doguýa safar edip, hemme ýeri eline tutan absolýutno bütin dünýäniň nämesi, dünýäni basyp alyp, hemme ýeri adalat ýetiren padyşah hasaplanýar. Şonuň üçin enşallah biziň ata-babalarymyz şol ýaly güýçli şanly taryhymyz bar. Oýlamaň biziň ata-babalarymyz bu 1991 den bäri biz adam bolup gelýäs. Ondan öňünçä biz bir adam bolman ýördük bizi SSR adam etdi diýen gepleri ýygnap goýuňlar enşallah Taala Rabbil Alemin. Biziň 4000 5000 ýyllyk taryhymyz bar Alhamdulillah. Şonuň üçin eziz türkmenler hiç haçan eziz oguzlar türkler obýazatno biz taryhymyzy bilmegimiz gerek enşallah Taala. Hem-de bilýäňiz Dünýäde dört sany absolýutny korol bolan padyşah bolan, şonuň ikisi kapyr bolan, ikisi musulman bolan. Kapyrlar Wagty Nasr hem-de Namrut diýen bolan. Musulmanlardan Süleýman pygamber hem Zülkarnaý aleýhissalam. Zülkarnaý. Köp adam aýdýar Zülkarnaý aleýhissalam, Aleksandr diýer, Aleksandr, Isgender diýer. Şo Oguz han diýer. Köp adamlar şu ýerde aldap adamlary ylymsyzlygyndan peýdalanyp näme diýer? Bu Isgender Zülkarnaýn diýer bu. O Ýunanystandan çykan bar ýa bu Filipiň ogly. Ýa bolmasa o Aristonyň şägirti bar ýa bu kapyr putparas. Şony aýdýarlar. Şo diýýär. Ýok, ýalan. O putparas bolan, müşrik bolan. A bu Zülkarnaýn bu öwliýa Allah bolan, Allahyň dosty bolan. Ine, köp adamlar aýdýar şu Oguz han diýýär. Oguz han bilýäňiz, ilahi nameleri bolan enşallah. Ony başga derslerde-de aýtyp berer. Şonuň üçin biziň ata-babalarymyz hiç haçan puta, aýa, ýyldyza ybadat etmedik, padyşaha boýun egmedik, diňe bir Allaha, Taňryýa ybadat edip gelip, diňe şu hak ýolda gelen adamlarys elhamdülillah bizler. Hem-de Oguz hanyň watan söýgüsini aýtjak enşa Allahu Teala Rabbil Alemin bizlere miras edip berip giden bir kyssasy bar, watany söýgüsi. Günlerden bir güni şo biziň şo Hun döwletiň goňşusy bolan Çiller, häzirki kitaýslar şu goşun goýberýär-de aýdýar ki, Eý Oguz han diýýär, eger sen bizler bilen bile ýaşajak bolsaň diýýär, atyňy ber diýýär, atyňy diýýär. Şonda Oguz hanyň serkerdeleri, batyrlary Bu näme diýip dur bu it, bu şagal, muny iýip taşlaly, ýyrtyp taşlaly diýende Oguz han dur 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 diýdi. Bolupdyr diýdi. Onda sen diýdi, şu at gerek bolsa aty berip goweriň, ýanyna bu taýynam, şu Rowaç diýen taýynam goşup berip goweriňler diýdi. Şuň bilen dynç bolsa halkyň içine uruş bolmasa boldy diýdi. Bir-iki aýdan soňra bu häliki şeýtan bolan, şagal bolan kitaýec ýa çilli geldi-de aýtdy ki, bu çakal çilli geldi-de aýtdy ki, Eý, Oguz han, eý, Mete han diýdi. Eger sen bizler bilen mirny ýa bolmasa dost bolup ýaşajak bolsaň, sen onda öz gyzyňy ber diýdi. Şonda batyrlar, serkerdeler, ýa bolmasa beýik-beýik batyrlar näme diýip dur bu, biziň gyzymyzy, biziň padyşahymyzyň gyzynymy soraýar, muny soýup taşlaýyn, dilini kesip taşlaýyn, rugsat et diýende Oguz han aýtdy, dur diýdi, ýok, dur diýdi. Bolupdyr, şu ýerden biten bolsa diýdi, gyzyny şolara berdi. Watanda uruş bolmasyn, milletime zyýan gelmesin diýip. Iki-üç aýdan soňra görseň, bu çilli ýaňky gelip dur, näme diýýär? Eý, Oguz han, eý, Mete han, eger sizler bizler bilen gowy ýaşajak bolsaňyz, o biziň granisadaky, biziň serhetdäki ýeriňizi bize berýäňiz topragy, biz bilen mirny, dostlukly ýaşaýas diýdi. Biziň batyrlar, oguz batyrlary, begleri hemmesi aşak bakyp, gylyjyny daşa urup, Äý, indi munam berip goýberse gerekmi? Indi nämesi galdy muny indi bermese? Diýdi, aşak bakdy. Şonda Oguz han, Oguz han, Mete han Çillä, Çilli, Çinden gelen bu posol aýtdy, Bäri gel, bäri gel diýdi. Bäri geldi. Mete han, Oguz han şapba kellerini tutdy-da, gylyç bilen çapdy-da, aýtdy ki, Heý, kapyrlar diýdi, eý, itler diýdi, sizlere diýdi, ýermi berýäs biz diýdi. Atymy soradyň, berdim, gyzymy soradyň, berdim, indi sen gelip ýeri soratdygmyň? Ýer, ýer hiç haçan berilmez, çünki at bilen gyz meniňkidi, ýer ýöne bu halkymyň, milletimiňkidi, bu watanymyňkydy diýdi-ýow, esgerlerim, meniň batyrlarym, gerçeklerim. Öňe, öldüriň, gyryň, duşmanlary ýok ediň, Watana göz tikeniň gözüni çykaryň, Watanymyza dilini ýetireniň dilini kesiň diýdi. Biziň türklerem, biziňem oguzlar u-u-u diýip bozgurtlar bardy-ýu hemme näme çillileri kesip taşlady, dograp taşlady. Şeýdip bulary o dep edip taşlady, Taňry daglaryň o tarapyna geçirip taşladylar. Alhamdulillah Rabbil Alemin. Şonuň üçin biziň şanly taryhymyz bar, ezizlerim, gadyrdanlarym. Şonuň üçin biz Biziň ýerimiz şorly bolsada, duzly bolsada bermesin enşallah. Bu ýerler enşallah bizlere gan bilen geldi enşallah gan bilen alýarlar bu kapyrlar. Halkym şoň üçin enşallah birlige çagyryn, birleşeliň enşallah. Türkmenlerem, özbeklerem, gazak garagalpaklaram hemmämiz bir bolalyň, watanymyzy bermäliň enşallah, watanymyzy söýmek enşallah imandandyr diýýär enşallah. Şoň üçin imanymyz ýüksek bolsun. Hemem aýtdy usta, bu watany gorap ölseňem ölýäň, bolmasa-da ölüpdiň. Ynha düýnkiräkde ynha şu ýerde Istanbulda hiç kime syr däl. Otuz-kyrk sany türkmen ölüp galdy. Ýaş-ýaş men-men diýen batyr ýigitler ölüp galdy. Spirt içipdirler, arak içipdirler, ölüp galypdyrlar. Men şulara aýtdym, Ow, şu içmäň şu haramy, şu şeraby içmäň, şu spirdi içmäň, gel birleşeliň, diktatoryň ganyny içeli diýsem, Näme diýýäň sen diýerdi. Iýme şu haram eti, şu doňuzyň etini iýme, birleşeliň, şu Jemal Saparowaň etini iýeli diýende, hemmeler aşak bakýardy. Gardaşlarym, içmäň şu aragy, iýmäň şu haram eti, iýmäň şu kolbasany, birleşeliň, şu Gözel Şagulyýewany, enşallah, Ganyny içeliň, etini iýeliň, şuňa eşegiň kolbasasyny iýdireli diýende hemmeleri haýran galýardy. Ynha, şeýdip bu dünýeden biziň batyrlar ölüp gitdi. Watan üçin hyzmat edenem ölüpdi, hyzmat etmediklerem ölüpdi. Şonuň üçin bu ölüp gidenleriň hem iman bilen ölenleri Allah azze we jelle günälerini geçsin, yzyna galanlardan ise sabyr bersin inşallah Teala Rabbil Alemin. Şonuň üçin halkym, hereket etmesek bolmaýar. Ynha, 15 Temmuzda gördük-ä Türkiýede näme boldy? 15 Temmuzda Hö häkimiýete näme terroristler Türkiýe häkimiýetini agdarjak bolup hereket etdiler. Bulaň padeşahy, bularyň soltany näme diýdi? Çykyňlar diýdi, watany goraň diýdi, namysy goraň diýdi. Hemmesi Allahu ekber diýip, türki, kürdi hemmesi çykyp gitdi. Näme boldy? Eziz boldular. Bu dünýede hem gördüň, gahraman boldular, ölenler alhamdulillah şehit boldy, galanlar gazy boldy. Hemmesiniň şu ölüp giden şehit bolanlaryň bala-çagasyna häkimiýet tarapyndan näme? Eziz bolup ýaşap pul zat berilip durdy, öý berilýär, maşyn berilýär, 100 ýyllap şularyň hemmesine produktadan problem bolmaýar. Şonuň üçin gardaşlarym bizlerem enşallah birleşeliň, hereket edeliň, bu zalym diktatorlary ýok edeliň enşallah. Bu diktatorlara hiç haçan biziň üstümizde izin bermäliň enşallah. Saýlaw ýoly bilen, demokratik ýol bilen enşallah. Şu biziň kurultaý, ata-babalarymyz kurultaý etip geldiler, kurultaý etip geldiler. Kurany Kerimde-de bar. Kurany Kerimde-de şolar öz işlerini diýe maslahat ýoly bilen edýärler diýip Şura diýen sure bar aýtyp berdim. Inşallah Teala geljekki derslerde görüşeris. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu.